Adamlar işdäňiz açyk bolsun. Gyzlar. Agyz wilkany bir ýuwdaýma. Garmon mülkden peýdalanyp bu milleti gyz diýýärler. Hiç kim görmeýändir öýdýärler-dä. Şu gün-hä bizem jigimiziň toýuny gutlaýalyk geldik Serdar janyň. Toýuň gutly bolsun jigim, gelnimiziň aýagy düşümli bolsun. Elmydama siziň öýüňize gelenimizde toý diýip geleliň. Gyzlaňam işdäleri açyk bolsun. Oturyberiň arkaýyn, men gaty kän gürländim. Ondan turjak bolsaňyz kyn düşer size. Ýöne etjek ýekeje arzuwym, edinen gelnimiz öňde-de biriniň gelni ýalak bolmasyn-da hernä. Köplenç aýdýan, öňde-de bir diýýäňde biri gelin geldi arada. Bir gün geçensoň, ýaňky gelin telewizor görüp otyrmyş, şo wagtam telewizorda dogtorlaň emblemasyny görkezäýýärler-dä. Ýylan şeý diýip otyr, süýji gapýan zady barlyjygam soraýar diýýär. Gelneje bir zat näme diýip. Ol-a seň ejeň marožny iýýär diýýärmişin. Hudaýjan edinen gelnimiz gaýynenesine marožny iýdirýän gelinlerden bolmawörsün-dä hernä. Ýene bir zat gyzlar. Mirüşde bir gelin ýylan çakypdyr gyz. Pahyr ýylan öläýipdir-dä. Şo bada jan beräýipdir ýylan. Şol ýaly ýylan öldürýän gelinlerdenem bolmawörsün-dä, dogry dälmi? Oturaýyň jigim. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýerler. Men sizi ýere alýanmy? Howja edip alýan dälmi? Daşrajykdan alaýgyn, has owadanja düşer ýaly. Ýogsam myşşyk edip alýaga, şular ýaman erbet edýärler şuny ýaly dörtburç. Syn edýän bol gelin-gyzlar köp ýaly-la daýza. Şu bir zat aýdaýyn. Soňky döwürde bar-a şu kelleleri kardonly gyzlar köpelipdir-aý şeýle. Ilki başda kardon dakýardylar welin kem galmajak bolup panar dykyp ugrapdyr käbiri. Gör aňyrkyň içine düşäýdi, panar bardyr şu wagt kellesinde. Aý şu kelleler panarly gyzlar gaýşarşyp, ine howa sowap ugrady bägül jemprem geýenler-aý. Göz öňüňize getiriň eginleri bägülli kellelerem kardonly. Goş aýagyň basgaýma diýşen bolup köçäň ugrunda. Häzirem kardonly gyzlaryna tans edip ugrarlar. Bir bada toý başlanara tansa çykaryp bolýan däldir. Daş etsin, eden etsin diýip. Soňundanam daýza bir tans edip ugraýanlar bolmar, aýaklaryny ýüp dakaýmasaň ortadan gidenoklar-da. Çalsana goý öldük-le diýşip. Gör içine düşäýdi. Gurçuk gülli pommakly gyzlar gör kikirdeşäýişlerini. Hezil etdiler. Gyzlar häzir hemmäňizi men tansa çagyraýyn. Üýşüp panarly gyzlar, kardonly gyzlar hemmämiz tans edeliň, dogry dälmi? Ýöne öňünden aýdaýyn, kim gowy tans etse bal goýjak şoňa. Žüriň çlenem başlygam özüm, şeýleläým Allaberdi dogan. Bal goýbereýinmi? Şeýlelik bilen kardonly gyzlaň baly boldy 115 bal. Çykybermeli gyzlar, haýsy aýdym aýdalyň? Ýa üýşüp aýdalyňmy? Men aýdyp bereýinmi? Aga näme bu märekä parog etjekmi? Ýa siz aýtsaňyz biz goýaýarys. Gyzlar, ýaňy aňyrdan gelýän bir daýza Jeren daýza aýdym aýtjakmy diýýär jagaşly daýaçjyklar. Menem wah diýýän, aý parog etjek bolýaň maňa aýdym aýtdyryp diýýän. Aslynda ýaňy aňyrdan gelemde niýet edinip gelýärdim men, aýdym aýdaýyn diýip, bol oglum ýatyr bilmän hüwdüleýärine. Hüwdüläp başladym, bol çagajyk näme diýer diýsene kellesini galdyryp, Jan eje aýdym aýtmasana özüm ýataýyn-da diýýär. Sesim gaty owazly bolmaly-da, şeýle dälmi daýza? Göçüp görýäňizmi bu jagaş lüdaýetçiklary? Akyllyja bolup otyrlar. Gowy görýän şu jagaş lüdaýetçikleri. Bular lüdaýet diýen, ýöne siz keltezawrlar gyzlar. Dinozawrlar has aňyrakda otyrlar. Häzir onda dinozawrlary keltezawrlary tansa çagyraýyn. Bir gowja saz çalyp berseňiz bize. Bulamyjarrak. Hä, bir bildiriş bar diýýärler, şu ýerde maşyn bar diýýär, 39 90 nomerli Žiguli, 13 nomerli gaz 31 aýyrmagyňyzy haýyş edýärler. Ýa başgarak bildiriş bersekmikäk? Aýyrmasaňyz ýaman erbet ederis diýýärler. Bildiriş berýän. 39 90 nomerli maşyn ortadan aýyrmagyňyzy haýyş edýär. 13 maşyn nomerli haýyş edýär. Gaýtalýan, 13 nomerli maşyn ortadan aýyrmagyňyzy haýyş edýär. 39 90 nomerli maşyn ortadan aýyrmagyňyzy haýyş edýäris. Eger aýyrmasaňyz, tekerleňiz ýok bolar. Aňyrda häzir ol iş durandyr. Kuwwat tekeriň bahasynam özüňiz bilýäňiz dälmi? Tekere bir degmäger diýýärler. Ine, onça düşdämi? Bu tekerlerinde haýpy gelmese, akkumulýatoryň güýçleri ýetesler ýokmy, gözgyny bolup. Tekerlerini akytar. Gyzlar onda tans edýäňizmi? Başlaýasmy? Nähili saz çaldaýyn? Tapawudy ýokmy? Goý size öýläýin ekeniňizde daş etdik. Waýeý, daýza o gyza seret, lişni sestruha saz bolsa bolýa diýýä. Onda häzir bir saz çaldyraýyň oglanlar, wiý adamam ýok kel özüm çalaýyn. Wiý millet gidäýen eken-ow. Gitse gitsinler özümiz bir zat ederis-le, sazyzam. Yhym bile däliň bolmasa üýşüp. Başlaýasam onda gyzlar. Men size bir zat aýdaýyn gyzlar. Şu oglanlar gowam bolýar şulaň bir erbet tarapy bar gör mundagy. Murtlusy murtsuzy. Murtlaryny ene tarakan ýaly edişip. Hiç gözüme gelenok şolar. Jan dogan men nirä süýşsem şo taý öňüme süýşýäň. A gaç öňümden. Gaç şeýle. Seret tutýanlaram bolýar şu wagt şolaryň köplenç gapdalynda şeýdip asyl-asyl bolşup. Bor bor. Bor gowja dogan ol. Halamýanymyň sebäbi bar-a şular. Biziň adymyzy nähili tutýarlar şu döwürde şu oglanlar. Bilýäňizmi şony? Garaýagyzlar näme diýip tutýarlar adyňyzy? Bileňok garaja kişmişmi? Kişmiş saňa diýendirler-dä. Gara ýylan diýerler bilmeseňiz. Sarjalar size näme diýerler? Hezil edýär daşyna goý garalary oňarýar diýip. Siziň özüňiz näme sarja içýanjyklar? Gözleri gökje sary içýanlar. Injejik horjalara-da gün ýok güläler. Ataýry Hudaýaty. Tokgajalaň heşelle kakaýşy. Siziň öz adyňyz näme bilýäňizmi şony? Sabyrmenli adyňyzy aýdaýynmy? Eşek ýassyk diýerler bilmeseňiz. Şoň üçinem hormatly eşek ýassyklar hemem hudaýatylar hemmäňizi tansa çagyrýan. Lişni sestruha menem çagyrýan tansa. Häzir onda üýşüp bir tans edeliň oglanlar. Bir gaýrat ediň. Gowja sazlar. Pulumyz bolar. Geliň onda gyzlar hemmämiz tans edeliň. Hemişe.